Her kim Hudaýy gowurýan bolsa, peýgamberi gowurýan bolsa, şeriaty gowurýan bolsa, şähersiz öz ulamalaryny söýmeli bolar. Şol şeriat öwrenjek bolsaň, din biljek bolsaň, Hudaýy peýgamber tanýjak bolsaň, ulama üstünden tanýmaly. Dine insanyň bir beýik saadety bolsa, şol saadet, şol hoşbakty nirden gelmeli? Şol şeriatdan, dini bilmekden gelmeli. Şo da ulamadan çykýar. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman türkmen dolar, ustad muhtaram Al-Haj Abdurrahman Ahund teňni tananyň ulamanyň erdi şu makamy hakda aýdan gurumlaryny 99-njy şumarada 8 dagyga we 25 saniýanyň muddatyna dikkatiňizi hödürleýäris. Dinleýin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestaînuhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlina. Men yehdihillahu felâ mudille lehu ve men yudlil felâ hâdiye lehu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حرمت العزيز Müslüman dogallar Hudaý tebarek we taalaň ýanyna ilimli adamlar hormatly bolýan bolsa elhamdülillahi vel minne Hudaý tebarek we taala siziň ähli ewlatlaryňyza müyesser muwaffak edip ilimden paýly edip inha öz ilatlarynyň arasynda peýgamberiň weresesi bolmak, wereseti enbiýalyk derejesine alyp gelipdirler. Şolaryny hemmämiziň bir iftiharymyz we hemmämiziň begenjimiz. Şun ähli İslama begenýän bolsa, diniň öwretmegine begenýän bolsa, şu ulamaların köfelmegine begenmeli. Sebabi dini terakki edecek, dine revaç verecek, bizim ähli evlatlarımızı ve gelecek nesillerdeki oğlanlarımızı dindar edip, şolara din aqidanı koyacak kimdir? Şu ulamalarımızdır. Onun için haysi bir ilatta ulamanın gelmegi, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın gelmegi hali berekettir. Şunu el ulama verasetul enbiya, ulama diyeller peygamberin canaşini, peygamberin veresesi. Hatta kitaplarda aydiya, İzâ lem tekunul ulamâ'u evliya Allah, feleyse lillahi veliyyin. Eğer ulamalar Hudaýyň dostları bolmasa, biz Allah şunun dost yoktur diye. Neveşten Hudaýy tanıdyan, Hudaýyň ýoluna çağıryan, Hudaýa ibadet kän edýän ulamalardyr. Hatta Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda iki doganmamış. Biri ilm okuyýar, biri de dünýä işini edýär. Şu dünýä işini edýän adam gelip şikayet edipdir, ya Resulallah, men bu doganım ilm okuyacak deyip, şeriat öwrenjek deyip ýatym. Men manyň oğlum uşagynyň we öz oğlum uşagymyň eşer maşgalan hemme zähmetini men çekmeli bolýan. Azaby men galýan. Gazanç men edýän. Bir bikar iýip ýaty diýip şikayet edipdir. Şonda Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La'allaka turzaqu bihi" diýipdir. Sen de rızkyň şonun hatyrine berilýän bolmaşymyly. Yani kitaplarda aýdýa bir ilatyň içinde ulama bolsa, talyplar bolsa, şeriat öwrenilse, okulsa,
şol ilatın dünyası artar diye. Şol ilatın rızkı köpeler. Şol ilat bayır diye. Onun için elhamdülillah sizin ulamalarınız köpeliye, talibulum sizin aranızda köpeliye. Şonun bereketinden sizin baylığınız da köpeliye. 50-60 yıl bundan olur ki yağdaylarına seyredip görsüllü Türkmenler, ulamalar katıp gitti, hevra daş yerlerde bir at süleyen belli bir adamlar bulmasa, hatta gurrun ediyerli yaşlılar, neçe vaatlar cenaza moğulla yetişmeyeni özünü porzut koyan vaatlarda bolupdur. Şu yağdaylarda, katı ruğlu yerlerde pesi, onşuklarda ordonni, ulamaların kövelmeğinin bereketinden elhamdülillah dünyalarda terakki edip hemmecik asayişleri, refaları ev etti. Bes ulama diyelleri durmuşuna berekettir. Näme sebepli bereket bolmasın? Şunu Hudaý Tebarek we Taala'nın söyleyen bendesi peygamberler. Bendesinin içinde peygamberler Allah Tebarek we Taala söýýär. O zaman şol peygamberlerin libasyny giyen, şonun sellesini orunun, şonun şekilleminen, şonun hattyny giyen ulamaalary. O zaman şol ulamaların Hudaý Tebarek we Taala'nın ýanyna hasyr kälmeli. O jähetten gayrat edin, şu ulamalarınızın aýdanny edin, ulamalarınıza muhabbet edin. Her kim Hudaýy gowurýan bolsa, peýgamberi gowurýan bolsa, şeriaty gowurýan bolsa, şäresiz öz ulamalarını söýmeli bolar. Şon şeriat öwrenjek bolsaň, din biljek bolsaň, Hudaýy peýgamber tanıýjak bolsaň, ulama üstünden tanýmaly. Başga yerden dini bilip bolmaýan. Dine insanyň bir beýik saaдаty bolsa, şol saadat, şol hoşbakty nereden gelmeli? Şol şeriattan, dini bilmekten gelmeli. Şo da ulamadan çykýar. Bes master nimatyň gadryny bilmese, Hudaýa şükretmeli diýe kitaplar. Bir adama bir yerden bir nimet gelýän bolsa, şo nimatyň çykýan ýeriniň gadryny bilmeli. Şol din bilmek, ilim diýerleri nereden çykýar? Ulamalardan çykýar. Ve şo nimatyň çykýan ýeriniň gadryny bilse näme iş etmeli? Ulamaların kadrını bilmeli. Ulamaların kadrını bilmekte ulamağa muhabbet etmeli. Hudaýyna hassa ulamağa muhabbet etmeni, belki ona tevhin edip, ona bir naşaýyste gepler aýdyp, düşman tutmak gaty saadattan daş bolmakdyr. O bir bedbahtlygyň alamatydyr. Nauzu billahi min zalik. Geçen tarihleri aktaryp görseň, haýsy bir millet helak bolanmasa, şol öz peýgamberlerine ya ulamalarına Hudaýa ýakyn adamlaryny düşman tutup şol helak bolupdyrlar. Onun üçin men siziň hemmeňize gutlaýan Hudaý Tebarek we Taala siziň üçin hem şi ferzendleriňizi ulama edip de ilimden paýly edip siziň üçin getiripdir. Şol siziň üçin mübarek bolsun. Hudaý Tebarek we Taala şonuň ilimlerini behreli edip şunnaky ilimleri siziň ferzendleriňiz alyp da hemmesi alimy ba amal bolup şeriat bilýän bolup Hudaýyň ýoluna sabit gadam bolan adamlardan aýlandyrsyn. Amin. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رحمة Köp taňrak. Salamat. ولكم مثل ذلك Hudaý uzak ömür bersin. ولكم مثل ذلك Hormatly aziz dinleýijiler, İranyň Türkmen Sahra ýurduna ýerleşen Hawzy ilmi irfany tarapyndan teýarlanyp alanmadyň ýene birini dinlediňiz.